Vaxtına göre boluvermeli. Vakti az bir kul vallah okuyamal. Vakti kärrek 3 kul vallah. Yine vakti va alham goşsun. Yine vakti va 10 kul vallah okuytun. Yine vakti va özü bilýänmişlik el-hakumet tekasür goşsun. Yine vakti va ayetül kursi okuytun. Yine vakti va yasin okuytun, tebarek okuytun. Ol aňarty vaktina göre boluvermeli. Vakti yok bolsa da şu salamlar Hudaý siziň biziň günämiz geçsin bir kul vallah okuyup Aham dua edeni kıbla vakıp dua etmeli. Hudaý yaş okuyanmy tamam musulmanlaryň, ewliya, enbiya, peýgamberimiz, tamam hulefâ raşidin, sahabalar bu hususda ejem kakam babam şun ruhuna bagşetdim diýip dua edämer. Ine asancak, rahatcak, behterin dogry ziyaretin uğruşy. Altıncı mesele. Hasan gitmek qawdy baýdylýa. El-hayr la yuakhar peygamberimiz aýdypdyr. Qowýyny gija goýmasazlyk qowy. Hassa bir zamanyň adamsy. Ay jymga giderni, jymga orta ondan iş tapylypdyr. Awwelin fursatda gidivermelidir. Köpgelle ugra ber. On palan gün gitjek dep goýýan, gaýtam 100 iş tapylýa ýene de o ziyaretden galýan. Ýok, ýöne derkol jymga ulla, aýtgulla, şu mübarek gijele, mübarek gulle ziyarety beter qowy. Ýogsa her atsan wagtyň bolsa ugra bermeli.